Naprimer, men Daşoguzly biriniň toýuna barsam, hökman bir podarka bilen barmaly we Glawny pul, glawny. Karoçe, bir podarka ýa-da bir pul bilen barmaly we gapyda giren ýerde bir hatyn bolup ýazada. Hatynlar üçin otdelny hatyn oturady, erkekler üçin otdelny erkekler oturady. Hä, erkek durady, ýazyp alady. Hä, Döwlet geldi. Balam manat. Parangiziň klasdaşy Döwlet geldi, 100 manat berdi. Ýa-da bir kilo kartoşka getirdi. Aýnen. Soň sen meniň toýuma şonuň aýnysyny getirmeli. Mysal üçin, indi meniň toýum boldy, sen meniň toýuma 20 manat berdiň. Bir-iki ýyldan soň men indi seniň toýuň bolýadyr. Men seniň toýuňa barjakman, depderimi açaman. Koýsun. Nerede bu döwlet? Ýok, bu döwlet emas. Ha, bu döwlet bakayım. 20 manat. O, men muňa 20 manat bermeli-de. Şu puluny saňa alyp baraman. Karşylykly. Toka zatlar ýazarlarmy? Girişinde ýazardy, soň içeride kança kysdyrsaň kysdyraberdi. Zaten o video kaýtly. Videodan bakyp bilerler. Jabaripde not tutupdy. Şunuň üçin kim pul berse şunuň ýanynda ýöredi video. Kameraman. Interesno eken. Meselem, men şol zady türklerde gördüm. Türk toýuna gidip gördüňmi? Ýok, görmedim. Men bir gezek türk toýuna gidip gördüm. Şuňa haýran galdym. Gelin bilen giýew duran we taka takadylar we ortada bir adam durady. Bilinmän kim ortaça adam da kara. Biri gelip altyn takady ya. Kyzyň garyndaşy. Damadyň abisi ýarym çeýrek takdy diýip mikrofonda kyçkyryp aýdady. Göz göz etmek üçin. Şona haýran galdym meselem. Sizlerde hem znaş paçti şonuňkide ýazyp alanlar. Şunuň hawa ýazyp alyp goýadylar-da indi deftere. Bizlerde hem bardyr znaş Lebapda hem şonakan obyçalar bardyr ama Çarşowda men görmedim. Şunakan eger bar bolsa ýazyňlar Lebapda kimde şunakan obyçasy bar bolsa kaýsy o etraplarda obalarda belki bardyr ama bilinmez. Bizlerde bar bolsa.